Sağdın sağlaşığı üçün doğru notalar saylamak gerek. Durmuşun sağlaşığı üçün bolsa doğru tagamlar saylamak gerek. Oşo doğru tagamlar siz mehribarlar sirleşine diyali üzüm kafesinden tapıp bilersiniz. Bu yerde siz özünüzü Avrupa'da yaldıysanız, Avrupalılar özünü üyünne yaldıy. Mehribarlar yürüyse sizin için heptenin her yekşenme gülleri canlı sağdın aslında. Ve beylek güller hem olsa elbette saat 1'den 8:00'dan 23:00'a çelli ähli tagamlarymyz we ähli hyzmatlarymyz sizin ıgtybaryňyzda. Mehriban vatandaşlar, öz boluşly dizayn bilen, şeýlekem ýatdan çykmajak Ýewropa atmosferasy bilen size elmudama üzüm kafesi şu ýerde garaşyr. Elbette bu ýere gelmek üçin ýörüýte telefon belgileri we salgysyny äger wagtda size el ýeterli görnüşde ekranlary ýetirer. Ondan hem mehribanlar, hoşta onun we üzüm kafesinde görüşýänçek.